Türkmenistanlyk häkimetler tarapyndan siyasi sebäpler esasynda cezalandyrılan gaýdylýan raýatlaryň ýanylmagy, raýat pozisiýalary bilen tanylan adamlaryň baş kanunyna kepillendirilen esasy hukuklarynyň we azatlyklarynyň çäklendirilmegi, olar halkara basyşlar netijesinde türmeden boşadylanyň soňam besedilmeýär. Hukuk goraýjylaryny bu hili ýanamalar bilen Balkan awatly ýürüýüz. Geçen ýylyň dekabrynda günä geçiş esasynda azatlyga çykan Peýgambergelli Allahyberdiýewiň ýüzbeýil bolýanlygyny aýdyp, onuň ýurtdan çykmagyna gyrylylan çäklendirmeleriň ýatyrylmagyna, hukuklarynyň doly dikeldilmegine çagyrýarlar. Resmi Aşgabat çagyrışlara jogap bermeýär. Türkmenistanyň Newt Gawy ministrliginiň Newt müdürligini ýürüýüş bolup işlän Peýgambergelli Allahyberdiýew hukuk goraýjy guramalaryň şol wagt çepeden jikmejik maglumatlaryna laýyklykda 2020-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda bozgokçulukda we başga bir adamy bilkasdan orta gyrlykda şikes ýetirmekde aýyplanyp saklandy we 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 25-nji sentýabrda öňkü tutsagyň ýurtdan çykmagyna gyrylylan çäklendirmeleri aýyrtmaga çalışýanlygyny habar beren guramy Döwi Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki gaznasy öz wagtynda Allahyberdiýewiň hakykatda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň görkezmesi esasynda saklananlygyny, onuň daşary ýurtlardaky oppozisiýa aktivistleri bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilýänligini öňe sürdi. Freedom Now we adam hukuklaryny goraýan Türkmen Helsinki gaznasy Türkmenistanyň hökümetine ýölenip Allahyberdiýewiň hukuklarynyň dikeldilmegine çagyrdylar. Mundan öň 2022-nji ýylyň aprelinde BMG'nyň edenetlikli tutsak edilmelere garşy işi topar hem Allahyberdiýewiň bir kanun, ýagny halkara kanunçylygyny bozmak esasynda saklanan nugaradaky netije gelipdi we onuň öz pikirini parahat ýagdaýda beýan etmek we ýygnanyşma hukuklaryny ulanmak isleýänligi üçin galyplaşdyrylan kadyet işi esasynda cezalandyrylanyny öňe süripdi. Şeýle-de BMG'nyň işi topary Türkmenistany Allahyberdiýewiň çeken ziýanynyň öwedini doldurmagy, onuň aklanmagy bolan hukugyny üpjün etmäge, ýagny bir kanun saklanan adamlar babatdaky halkara kanunçylygynyň talaplarynyň berja edilmegine çagyrypdy. Emma Türkmenistan ýyllaryň tejribesinden görnüşi alyp bir kanun saklanan adamlaryň çeken ziýanlarynyň öwedini dolmakdan geçen, olaryň aklanma hukuklaryny hem üpjün etmeýär we köplenç dürli basyşlar adamlaryň özlerine garşy zor bilen görkezme berdirilmek esasynda çykarylan hökümler tutsaklaryň günäsi geçilenden soňam hakykatda ýarpy güýjüne galýar. Aýdylmagyna görä, türmeden boşap Balkan awada gelen ýuristiň öňünden Maksat Ataew diýilýän polisiýa ofisier çykýar we ony polisiýa bölümine alyp gidýär. Bu ýerde onuň bilen polisiýa bölüminiň başlygynyň ornatary Mejlis Agöýliýew gürleşýär we daşary ýurda gitmegiň gadaganlygyny wagtly-wagtynda gelip belli etdirmeligini uydurýar. Özü ýurist bolan we kanunlar gowulýan Allahyberdiýew özüne berilen jeda bilen baglykda türmeden boşadylandan soň gözegçilikde saklanmak zerurlygynyň ýokdugyny öňe sürýär. Emma oňa munyň ýokardan berilen buyrukdygy, şu sebäpden oňa hereket etmek hukugyny berýän resminamanyň berilmejekdigi aýdylýar. Allahyberdiýew sondan bäri özüne gyrylylan hereket çäklendirmelerini aýyrtmak üçin türlü uramalara sol sanyny adalat ýagny adam hukuklary boýunça wekili, baş prokuratura, Milli Howpsuzlyk ministrligine, migrasiýa gullugyna we Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa ýüz tutdy diýip hukuk goraýjylar ýazýar. Öňkü ýyllaryň we häkimetler tarapyndan bir kanun ýanylan raýatlaryň tejribelerinden görnüşi ýaly. Türkmenistanyň häkimetleri kanun talaplary esasynda ýölenip anyk jogap almak kyn bolmagyna galýar.